Assalamu alaykum. Wa alaykum assalamu alaykum hormatly müşteriler ýöredik onda. Gomu daýlama. Hemme zak bulýarlar, gel we eçkijik we hemme zak bulýarlar. Gyzyl gapaçygan bir ýerlerde adyralar da ýok. Ha, gowdam ýagdaýlar. Mutlak. Neme? Hemme. Kebelige dastav kettirip birde iýeldi. Kebelik dastavka. Ey, mene dastavki men namys edýär. Eýler namys. Namys edersiňmi dastavki men namys edersiňmi? Mugut bolsa kirsuwam içýäňler seni. Eger nadyozny adamdan gelse içert. Bay bay. Hey. Ne kena ya? Ne kena ya? Özüň düze utur, sen günäkar, oy ne? Men günäkarmy? Özüň gowsuryň ok, be. Ey özüň ýigrendirmesen ay, ýigrençi bolarsyň. Nakıl. Bah. Nakyllyja kenin özüň. Bir gram aklyň ýok da ýöne. Montaj gerek gel, dost bilýäňe, montaj gerek gel. Molya o, montaj gerek. Koýoňsa TikTok'un o, arasynda bir kitap var, oku. Dost, bu at kitabı qolan o. Bu at TikTok yer komentarya qolýandy. TikTok mur bama sen? Bu däl o sen o kelläňlaryň barly. Tog gitdi.